99-njy jelese, 95-nji ýyldan 19-njy jelese namazy düşünip okamaklyk hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ettehiýatyny elhamdülillah töketdik. Öten agşam aýdylan gürrüňler jamaaň gybalynda jamaaň alyp barýan sürgüni bilen aýdylýan gürrüňle dogry şahba-şah. Bir adam eke eşhedü en la ilaha illallah diýip aýtýar, we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh diýip aýtýar. Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam şu 23 ýyl pygamberçiliginde şu la ilaha illallany yhlas bilen aýtmaklyk. Şony düşündiripdir sahabalar. Şoň yhlasy näme? Şu la ilaha illallahyň tagazasy näme, islegi näme? Sadaja şolar şuny düşünipdirler, kişiň yhlasy Hudaý bilen pygambere görä bolmaly. Bes şony düşünipdirler. Ondan aýratyn bir zat düşünmeklik gerek däl musulman dogan. Şuny düşünmeli ki la ilaha ilahi ýok, fermanrewaý ýok, hakim ýok meň ýaşaýşymda Allahdan gaýry diýdim dämi? Biz hemişe Allah Taalany öz ýaşaýşynda hakim etmeli, fermanrewa etmeli. Hudaýyň hudaýlygy ýaşaýşymyzda bolmaly. Bir wagt habardar bolmaly, özüň hudaý bolama. He, bir wagt habardar bolmaly, nefsiň hudaý bolamasyn. Bir wagt habardar bolmaly, halky hudaý tutunamaýly. Bir wagt habardar bolmaly, ili hudaý tutunamaýly. Äsli yslamyň bizden isleýän zady şi. Otam ýöne şu arada bir şey gürrüňde bar. Bir adam indi hop indi Allahdan gaýry ilah tutmaklyk diýen zat şohy gürrüň däde. Wagty bir adam la ilaha illallah Allahdan gaýry bir adam ilah tutsa özüne hamana ferezen Allahdan gaýry ilah bar diýip aýtsa. Mesihileriň hyýalak Isa aleyhisselam. Botperestleriň hyýalak öz botlaryny zatlaryny ilah bilseler şu wagt Hindistanyň botperestleri bar ýa Buda ilah diýerler. O ki küllen yslamdan, dinden, diýanetden küllen juda zat. Ýöne biziň öz musulmançylygymyzda-da Allahdan gaýry ilah tutmak bar, ýöne şol adamyň hokmy näme bolýar? Allahdan gaýry ilah tutmaklyk ki falany ilah, Isa aleyhisselam ilah, Buda ilah bolsun, Krişna ilah bolsun, Rama ilah bolsun, ol ki küllen yslamdan, dinden, Kurandan küllen juda bir zat ýani. Küllen musulmançylygyň dairesinden çykygyly. Indi bir adam bar, musulman la ilahe illallah kabul. Muhammedur Resulullah da kabul. Ýöne öz ýaşaýşynda ýürekden duýgy, imany Allah Taala ilah, laýygy ibadat, laýygy itaat, laýygy muhabbet, ilahy berhak şol. We fakat Pygamber Hudaý sizden yzyna düşmeli diýip şeýdip ýaşap gezip ýör. Ýöne näme etýär? Käde-käde günä etýär. Arada ýalňyşýar, günä etýär. Şol adam mu'min adam şo. Mu'min adam Hudaý bilen pygambere görä bolmaly diýip ýüreginde-de bar. Amally Hudaý bilen pygambere görä 24 sagatda. Ýöne käde gahar gelip günä etýär, nebsini büýrülmän günä etýär, ýalňyşyp günä etýär, bilmän günä etýär. Arada günä etýär. Şol adam imanly adam şu, mu'min şu. We şol näme etýär? Zol-zol öwrülýär, toba etýär. Allah Taala şoň hakynda näme diýipdir? Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah Taala toba etýänleri gowy görýär. Şol adam mu'min adam şu. Ýürekden hiç bir gürrüň ýok. Halka görä bolmaly diýen gürrüň-de ýok, ile görä bolmaly diýen gürrüň-de ýok. Diňe Hudaý bilen pygambere görä bolmaly diýip şuny düşünipdir. Ýöne arada günä etýär. Ýöne şu günäsini näme etýär? Şony bimyza etýär. Şu derrew şoňa toba etdirýär şo imany. Öz halyna goýanak. Israr etmeýär günäsini. Allah tebarek we taala jenneti öwende uiddet lil muttakin. Jennet taýýarlandy. Kim üçin? Allahdan gorkýanlardan üçin diýýär. Şu muttaki adamlar, zenanlardan üçin şu jennet taýýarlandy. Onuň şonuň sypatlaryny aýtýar. Ne ýapar şu muttaki adamlar? Wellezine iza faalu fahişeten Ew zalemû enfusehum zekerullah festagferû lidunûbihim we men ýagfiru'z-zunûbe illallah we lem yusirrû alâ mâ fealû we hum ýa'lemûn. Muttakylaryň sypaty şi. Muttaky adamlar bular-da günä etmeýänler diýipdir Allah Taala. Ýöne sen indi terezä çekip gör özüňi sen şularyň içine girýäňmi? Eger biz şularyň jümlesine girsek biz onda Allah Taalanyň ýanynda magbul adam biz. Biz mu'min hakyky bolýarys. Näme etýärler öde? Wellezine iza faalu mu'min muttakiler. Ol bir adamlar zenanlar ki iza faali her wagtyda faalu fahişeten onuň munuň göwnüne degip taatdi etseler oňa muňa. Ew zalemu enfusahum ya öz haklaryna zulm etýärler. Töwerekleň hakyna zulm etýärler, günä etýärler. Ýa öz haklarynda zulum etýärler, öz nebsine zulum etýärler, çeşim-çyrany ýalak, haýsy bir günä ýalak. Onuň munuň hakynda günä etdimi? Gybat, töhmet, ýalan, haýsy bir zat. Ýa öz hakynda günä etdimi? Wellezine iza faalu fahişeten Muttaki adamlar zenanlar ol bir adamlar zenanlar ki iza faalu fahişe her wagt ki halkyň hakynda günä etseler ew zalemu enfusahum ýa öz haklarynda da günä etseler günä etdim hawa näme etýär zekerullah Allany ýatlaýar ha edadym o men Bolany görýäňmi? Yzyndan näme etýär? Fastagfaru li zunubihim. Derrew istigfar etýär diýýär. Wa men ýagfiru zunube illallah. Allahdan başga günä bagşyjak ýok. Günä etdiler, yz ýanyndan istigfar etýärler. Ondan sonra näme? Wa lem yusirru ala ma faalu. Eden işlerine ysrar etmeýärler. Ýene şeý öwrüläp etjek bolup, öwrüläp etjek bolup. Wa hum ýa'lemun. Özleri de bilýärler diýýär. Şuny şeýtmeli biz diýip. Kalben bilýär, günä etmeli dädim. Eden ýerinde derrew istigfar, derrew toba, Allany ýatlap, we özleri-de bilýärler şuny ysrar etmeýärler. Şol adam mu'min adam. Şol adam mu'min adam. Ýene başga bir aýatda gelýär. Aýe Seddo Sure-i Tobany okaýsaň. We aharuna başga bir adamlar bar diýýär Allah Taala. Olar kafir-de däl, munafyk-da däl ýöne diýýär. Başga bir adamlar bar diýýär, şu ortarada gezip ýerler. Ýürekden duýgy Allah bilen. Başardygyna togalanyşyk kesip ýerler. Ýöne arada gaçdyrýarlar diýýär. Käde sogap, käde güne. Umumy zendegisi Hudaý bilen pygambere görä arada gaçdyrýar diýýär. Arada gaçdyrýar. Olaň hakynda näme etjek diýýär Allah Taala. We aharuna başgalary bar, ne olar kafir, ne munafyk. Igtarafu bi zunubihim günälerini etiraf etýärler. Gije gündüz ýa Allah bagyşlawor, men şuňa mubtala bolupdyryn. Ýa Allah şeýdip gezip ýörän men. Ýa Allah başarman gezip ýörän men. Halatu amalan saliha we ahara seýýa. Hem gawy iş etýär, hem teleke. Hem gawy iş etýär, hem teleke. Hem telek, hem gawa. Şu külli zendiginde togalanyşyk gezip ýören Hudaý diýip başardygyna görä, ýöne arada gaçdyrýar diýýär. Oňa Allah Taala näme diýipdir? Asallahu en ýetuba aleýhim. Umyt bar Allah öz rahmaty bilen şu adamlara dolanyp, imanlaryny, amallaryny kamil etsin. Bu alyp barýan tertiplerinden el çeksinler. Umyt bar Allah Taala kyýamat güni şolara rehm etsinler. Rehm etsin. Innallaha gafurur rahim. Allah bagşanda we mähriban. Pes aýtjak bolýanym öten şo aýdan gürrüňim bilen bu nokta naumydy gelamasyn. O şüjre onda dinden çykypdyr tawbady ýok. Eger ýürekden Allah Taalany laýygy ybadat, laýygy itaat, laýygy muhabbet bilip Şu Allatagalaň söý diýen zadyny söýüp ýürekden duýgusy, ýöne ehýana günä edemde çalamjak toba etsek, bäden ýalňyşsam ýamaşan öwrülip şo zady ysrar etmäni biz şu duýgy bilen getsek musulman doganym biz Allatagalaň ýanynda makbul musulman inşallah taala. Emma bir gürrüň bar ýöne. Indi sen amal etmeli, Hudaý üçin etmeli la. Şu mu'min bolup gezip ýörseň, başardygyň bilen Hudaýyň pygambere görä. Eger şu arada Hudaý nekerde biz bir iş etsek, Hudaý diýip gelip, birden riýa edäýersiň bir işiňi. Gapdalyndan halkdan hantamaçylygyň bar, halk-da öwsün, halk-da gözläp dur bir zat dur diýip. Awala şuny bilmeli göze, men namaz okajak bolupdym, zikr etjek bolupdym, Kuran okajak bolupdym. Osam ýüregiňe weswese gelýär. Gözläp durlar. Gawy okaýar diýendir. Uzak okaýar diýendir. Ýüregiňe gelýär, ygtyýarly zat däl. Şonda näme diýýäň? Ýüregiňden dur, men Hudaý üçin etýän diý. Riýa bolamasyn diýip, amaly terk etmekligiň özi riýa diý. Näme riýa etmeli ahyr? Rüýa etjek adam men. Ýüregiňe gelse gelsin weswese. Men Hudaý üçin etjek diýse dur namazyňy şeýle. Kyraatyňy oky şudada, zikriňi et, halk her näme diýip halkdan şeýme edemak. Ýürek duýgyň şo bolandan soňra rüýa bolamasyn diýip, rüýa amal terk etmekde şoň özi rüýa diýip. Rüýa bolan näme näme seň öz ygtyýaryň özelde dälmi gör. Men rüýa etmeýin, men Hudaý üçin etýän diýip bar şudada, şony häk etmekdik, etmekdik gerek. Emma eger şu imançylykda gezip ýör elhamdülillah. Eger Haýsy bir amaly biz göz üçin etsek arada. Pygamberimiz Huda şirki bu Huda şu diýipdir. Men salla ýurai. Göz üçin namaz okaýsaň, fakat eşreke. Hudaýa şirk şu diýipdir. We men sama ýurai. Göz üçin arada tutsaň, fakat eşreke. Hudaýa şirki bu Huda. We men tasaddaka ýurai. Göz üçin halk görüp dur, halk öwsün, sadaka berse, fakat eşreke. Hudaý Taala şirk getiren adam şu. Ýöne şirk, şupurum şirk bolanda O bir şirki däl ki, ynsany imandan, dinden çykarsyn. Ýöne şol eden adamyň, şol adamyň şol eden işi küllen batyl, sogaby ýok ýagny. Haýsy bir adam şo göz üçin bir iş etse, şol amalda sogap ýok aslen. Kyýamat gün Allah Teala elam etjek, her kimi her kimden şim eden, her işi her kim her kimden şim eden bolsa, gitsin sogabyny şondan alsyn diýip aýtjak. Sahaba gelýär, Ýa Resulallah, hawa, inni uhibbul jihad. Men jihady gowy görýän. We ýura mekani. Munda gowy görýän, adamda meň edermenligimi görsün. Gowwaty bazymy görsün. Ýa Resulallah men gürrüň bermäni gowy görýän. Ýöne ýüregim teýinde şu-da bar. Ki näme? Halk maňa dilewar diýsin. Halk maňa ylymly diýsin. Ýa Resulallah men hüjre ders beresim, men dilini aýdýan-da. Ýa Resulallah hüjre ders beresim gelýär adamlara. Kuran öwredesim-de gelýär. Ýöne ýüregim eteginde näme bar? Aý halk-da maňa bir zat bersin, halk-da meni öwsün. Ýa Resulallah men palan edesim gelýär, ýöne men palan edesim gelýär. Gapdalyndan Hudaýyň gapdalyndan bir zat getirýär-de. Şu Pygamberimiz şonda sahaba sorapdyr, Ýa Resulallah men şeý edesim gelýär. Jihada gitjek men, ýöne adamlar şu meň gudratymy, menziletimi, edermenligimi, gaýratlylygymy-da görsün, näme diýýäň ýa Resulallah diýipdir. Pygamberimiz keplemedi diýýär. Ahyryn aýy sureýi Kehf inipdir. Bir rowaýatda ahyrky aýy Kuran şu. Allah Taala bizi şirkden gaýtarypdyr, şu şirkden gaýtarypdyr. O ki şirki asly ki Hudaýdan gaýry çagyrmak o dursun. Femen kana yerju liqa'a rabbihi her kimi ki öz Hudaýyna imanly sataşmaklyk ýadynda bolsa diýe. Hudaýa bagan iman sataşasyň gelýärmi? Hawa. Felýa'mel amelen saliha şerigata görä amal etmeli. We la ýüşrik bi'ibadeti rabbihi ahada öz Rabbynyň ybadatynda hiç kim şerik getirmesin diýýär Allah Taala. Imanly sataşjak bolsaň, ýöne muhlas bol. Hudaý diýip berdiň, gapdalyndan soň bir zat salma diýipdir Allah Taala. Allah Taalanyň bize isleýän towhidi şu. Ähli towhid diýýär bilýäň? Ähli towhid diýen şey, däli baş bolmaly sen. La yu'minu ahadukum hatta yuqalu innehu la mejnun. Bir kitapda okydym, hadisi ketipdir wallahu alem. Mu'mine wagyý bolmarsyňyz, ta madam ki size däli diýilmese diýen. La yu'minu ahadukum hatta yuqalu innehu la mejnun. Mu'min bolmarsyňyz, ýagny Allaň ýanynda magbul bolmarsyňyz, ta madam ki saňa däli diýilmese. Nädip? Pygambaryňa däli diýipdirler, sen şoň ganyňy şondan goýma näme? Sen pygambaryňa däli diýipdirler. 40 ýyla çenli Muhammet janmyşdyk. Gelip birden hak gep aýdypdyr, Muhammet diwana otdy, nauzbillah. Zabanem lale welaýetiniň içinde. Şu hetmin şu ady, eger Hudaý bilen pygamber dogurdyrjak bolsaň, adama berýärler. Hop, bu bir gürrüň indi. Dördünji gürrüň näme? Bir adam bar ki, kelemeni aýdypdyr. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir öz. Musulmançylyk nämedigini bilýär. Ýöne ertden agşama malyň yzynda, ertden agşama iliň yzynda, halkyň yzynda, aýalynyň yzynda We dilini-de alýar, el çeksene, şerigat ne, ahullaň özleri düzen zady. Bizre beýdip bermelidir muny. Hawa. Siz bir siz bilýäňiz muny. Dili bilen inkar edip başlaýar. Ol adam musulman däl ýöne. Ýöne la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Dili bilen soň inkar etýär. El çek babajy gürrüň näme? O dünýä gidip gelen bam näme? He? Şol adam musulman däl. Emma bir adam bar ki dilinden aýdyp dur, ýürekden-de ynanýar. Etmelilerini bilýär. Ýöne gije-gündiz halkyň yzynda. Iliň yzynda. Halka at dakdyrjak ýerden. Şol adam tazaman eke dilini alýança el çeksene bu zatlar diýençe şerigat, şol adam musulman adam şol. Şirk eder emel edip gezipýär. Akydada ýürekden Hudaý diýip gezipýär. Hudaýa görä bolmalydygyny-da bilmän duranok, ýöne o tarapdan halk diýip-de gezipýär. Şol adam tadaman ki dilden inkar etýänçä, şoňa näme musulman diýmeli, musulman adam şo. Ýöne näme mübtela bolupdyr? Şirk eder emel. Amalynda Hudaý Teala şirk getirýär. Akydasynda, imanynda Hudaý diýip gezipýär. Ýöne amaly, amaly dogry däl. Inälekim Sawe Tefsiri Kabuli jildi do sefeýi diwisto şessäşinde getirýär. Şirk diýenler näme diýýär? Bize şon şirk düşündiripdirler. Bes bir Hudaýdan gaýryny çagyrmak bu şirk mka diýýär. Şirk tenha perestişe ma sewallah nist. Şirk diýenleri fakat Allahdan gaýryny ibadet etmeklik däl. Belki der hukmni şirk mi şebet. Hokümde-de ynsan Allaha şirk getirýär. Allahyň hokmy, mahlugyň hokmy. Diniň hokmy, iliň hokmy. Halkyň hokmy, halygyň hokmy. Allanyň hokmy, nefsiň hokmy. Haýsyna taby bolýarsyň? Belki der hokmni şirk mişebet. Ki insan der tahlil we tahrime eşýa. Halal haram etmeklikde, dogryny egri etmeklikde, hakga içi bir zat kabul etmeklikde istinady şer'ira bu güzel şerigatdan el çeksin. We has peýli we ara we ahwa gerdet. Hat haý höwesine görä ýaşaýar. Şuňa diýýärler şirki bohuda. Çenanki der tefsir ittehadu ahbarahum we rahbanahum erbaban min dunillah merfuan menkul est ki ehli kitap wehyi ilahi ra terk dady. Kur'an ne ol ödülmün aýdy ne ol Torat Injilden el çekip durlar. Ehli kitap ki şu wagt biz hamana Şform etsek, ki wehyi ilahi ra terk dady, şerigatda gün el çekipdirler. Medar tahlili tahrim ra, halal haram kimiň sözüne ýapdyr? Sirf bir ahbar ruhban hut garady. Ha şo zamanyň öz ulamalar näme diýse, şolar bilen şerigat, kitap näme diýýär, zat näme diýýär, biz o bilen işimiz ýok, şo palany aýtdy bize bolýar, tahkyk-da ýok, zat-da ýok. Şol ahun mollany Hudaý tutunmak, ilah tutunmak diýipdir Allah tebarek we taala. Ahun molla iki sany şerigaty öwretýär ol, şoňa şerigatyň aýdanyny aýtýar. Emma şu palany aýtsa bolýar biz. Aňyrsy bilen işimiz ýok biziň, hi? Ha, şoň aýdanyna görä boljak. Dogruda bolsa şo biz bilen, egride bolsa biz şo bilen diýýär-de. Şol adamy ilah tutugy şol adam. Şoň Hudaýy şo. Şoň Rabby bolugy şo. Şoň Elahy bolugy şo. Aýe siýek sure Tawban barda oky. Şol adamlar şul adamlar bolýar. Ittehadu tutundylar ahbarahum ulamalaryny we ruhbanahum ýaňky ol deýirde gepen abytlaryny arbaban min dunillah Allahdan gaýry hudaý tutundylar diýýär şol. Allahdan gaýryny hudaý tutundylar. Eger bir adam şu derejä barsa, şu wagt biziň hakymyzda şeýle-de. Çünki amallahymyz gawy bolýar hawa. Inäleki amallahyn dogry ýoldan ýazsa. Çünki muhabbetiň aga, biz şony kabul etdik. Dogruda bolsa şo, egirde bolsa şo. Şi bi hiç unman dogrudy. Hatda biz oglan şoňa şuny öwretmeli. Allah Teala adyl boluň diýipdir-de, oglan şoňa şuny öwretmeli. Men şägirtlerime şuny öwretýän. Oglan şoňa şuny öwretmeli. We de bir wagt men bilen Nurul Hakyň arasynda gürrüň bolsa. He? Ogluňa oglança şuny öwret. Bir wagt men bilen näniň hany gürrüň bolsa. Hemsaýa bilen meň aramda gürrüň bolsa, ogul, Hudaýdyr ha, Hudaý. Hudaý Hudaý tutmalydyr ha. Bir wagtda nahak edip meň tarapymy çekama. Bir wagtda nahak edip görüpdiň ha, ussadyň, ussadyň bolsa ussadyň. Nahaklygyny bilipdiň näme? Ussat ehtiram sylag jaýynda sen şu hakynda ussat şeýle diýýär. Şu şu hak aýtmaly, baýat hak aýtmaly. Her kim bolasmy? Özüňi Hudaý tutan amaly däl, nauzubilla. Onuň üçin habardar bolmaly her gün. Hem bir adam iki wagan dili bilen ýürekden ynanygly. Ýöne bir gürrüň ýok ýani. Amal edip gezip ýa gaty mary mahyr muhyr gezip ýa şol adam musulman diýilýär, tadaman iki dil bilen inkar etýänçe. Emma bir zat bar ýöne. Musulman diýmeklik jaýynda ki bir hatar gürrüň başlada. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýipdir. Yhlasy keleme näme isleýär diýdik. Pygamber Hudaýdan başga bir hadisi bardyr şonuň hakynda. Mefhumy şeýle, Pygamber aýdypdyr. La ilaha illallah la tezalu la ilaha illallah tenfa'u men kalaha. La yezalu la ilaha illallah tenfa'u men kalaha. Şu la ilaha illallah hemişe aýtýan adamlara peýda berýär şu diýip. We teruddu anhumul azaba we nigme. Şu la ilaha illallah şu öz aýtýan adamdan azaby, kynçylygy, muşkulaty aýyrjak diýip. Ma lem yestahifu bi hakkiha diýipdir. Madamy ki şu la ilaha hakyna kutaý etmesele, Şu lä ilahe illallah peýda berjek diýip, Hudaý hakym, Allah patyşa, meň zendigimde şu patyşa diýip duran adam peýda berjek, madam ki şuň hakynda kutaý etmese, biri sorapdyr, ýa Resulallah, Kile mel istihfahu bi hakkiha. Kalu ew mel istihfahu bi hakkiha. Aýtdy, ýa Resulallah, lä ilahe illallah hakyna kutaý etmeli. Kutahy näme bolýar diýipdi. Ýazharul amalu bi ma'asillah, äşgara günäkärçilik edip ýa, fela yunkaru we la yugayyar. Ne etme diýip aýtýar, ne ýürekden gyn görýär. Ne, ne baryp oturyşynda aýdyp şol gatym marmyryk gezip ýa, telek adam bile bilen. Şoňa lä ilähe illallah paç şo peýda bermeýär şol adama. Biz hem çynan ekeşi özümiz şerigata muwafyk ýaşamaklyga alada etişimiz ýalak, başdaky gezýän, oturyşýan adamlarymyz-da biz näme etmeli? Derňemeli, Hudaýyň dostuny dost tutunmaly, Hudaýyň duşmanyny duşman tutunmaly. La ýettehizil mu'minun, imanly adamlar tutunmasynlar. El käfirine, kafirleri, ewliýa min dunil mu'minin, imanly adamdan gaýry kafirler dost tutunmaly diýýär Allah Taala. Imanly adamlar kafirler dost tutunmaly diýýär. We men ýef'al zalike, her kim şeýtse, feleýse minallahi fi şeý. Din, iman bilen şoň hiç Allah bilen nisbeti ýok şoň diýipdir. Hiç bir nisbeti ýok diýýär Allah Taala. Kimi? Näme diýip? Çünki kafirler bilen dost bolup. O hem sen şu wagtçy film haý garbi gödelýär, ha iki aýagyny uzadyp, köpçege ýapdanyp, he? Falan berjek diýip bir sagat öň şoňa gözläp, kafir dost tutulman. O zamanyň dostlugy bir käde-käde hepdede, aýda, annada oturyp çaý suw içerdimiş bir-birine. Allah Taala şondan nähi edipdir bizden. Rabataňyz bolmasyn diýipdir. Emma nauzbillah biz muny öýe getiripdir, ha jozu hanybada oglan-uşak gyýk-çigdinde otur diýip oňa gyýk-çig edilýär, şony gözlejek, oňam şol adamyň imany musulman dogan gaty hatar ýani sap-sada bolmalyda, sen şo tada şo owadan rekabili jurwally zenanany haý şak-şak gözläp duň, sen nämäň isleýän zat şo? Nämäň isleýän zat şo? Nebsiň isleýän zady däl. Sen oň gurşanda bilen işiň ýok, seniň ýene bir zady bilen işiň ýok. Sen şu öz ýüregiň höwes etýän zatlaryňy gözleýäň şondan. He? Ýüregiň höwes etýän zatlaryňy gözleýär. Kul lil mu'minin, aýt ey Resul Huda imanly adamlar, yaguzzu min absarihim, namährem görenlerinde gözlerini ete oklasynlar. Zalika azka lahum, şu size arassa. Innallaha habirun bima yasnaun. Allah bejerýän zatlaryňdan habary bar diýýär. Näme bejerýän hyýalyňda? Beýtdem, şeýtdemi, palan etdem. Ýüregiňe 1001 däne hyýal gelýär. Wa kul lil mu'minat, imanly zenanlara-da aýt. Ýagzudna min absarihinne. Ehýanyň gözi namähreme düşse, olar gözlerini öte oklasynlar. Bu namährem getiripdi, o şah bu şah. Nu, töwerekde gözleýäňde, sewam nitdi belen gözleýäň sen, bu gözleýäň. Sewse sewam alla. Ýüregiň ýarjak bar, orta açyk iliň arasynda bilýänsiň, biriň gözleýän men ne gözleýän diýip tutdy, göze bitdi ozaň, öz orta açylyk. Emma ol haý öýtüp duran, haý dur billek gözleýäň otam. Otamda näme? Allahu ekber namaz okym otam. We nahla ýaly rahat etjek, we neteke terk etjek kimi? Meýepçilik ýaly her kim saňa ters bolsa biz bizardyrys ha. O öýe getirip goýupdyr musulman dogan. Şu zatlardan toba etmeli. Ol okamyr günäkärçilik daşynda. Indi burada ahyrky aýtjak hem aýdyn, wagtymy tökendi. Eger bir adam şu günäkärçilikde bilen gezse, Allah bilýär soňy näme bolar. Ýöne ulamalar şuny aýdypdyr. Günahany kebire bilen ýaşamaklyk we günah sagyra ysrar etseň o-da kebire bolýar. Şu atly suratynda günä bilen ýaşamaklyk adamdan soňunda iman selb etýär diýýär. Hudaý Tagala şony söýmeýär şony bolup bersin. Asy bolup gezip ýa-da günäkärçilikde gezip ýa, Allah şony söýmeýär, ahyrda iman selb bolýar diýýär şony Hudaý Tagala. Ýa şu bir adam bizi gelip öýümize halan ýerine liwany goýup, halan ýerine parça goýup, halan iş edip gezip berse, dogman geçen, gitmän geçen haçan gitjek kaby diýýän sen. Bu da şu da sen öz alem mulky Huda, der mulky Huda, masiýet ne kuni, alem mulky Huda. Sen şu halan işiňi edip ýörseň, Allah sen mulkunda. Hudaý Tagala söýmeýän zady. We Hudaý Tagala söýmese, şu ahyrda Allah senden narza-da. Şunda adam imanly gitmesi gyn bolýar musulman dogan. Onsoň şu taýda inşallah günäkär bolmaýan ýok. Allah Tagala Erhamur Rahimin tobaň gapysy hemişe bize açyk. Hemişe Hudaýa görä pygambere bolmak azm etmeli. Hajat namaz okyp doga etmeli. Gawy adam ile bilen bile gezmeli. Kitap okyň burada şu gawy kitaplary okyň. Behterin dostdur adama. Gawy nawarlary gözlemeli, gawy hanawadan bilen gatnaşmaly. Ta ki şu biziň imamyz nämesin hefazat etsin inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.